kıyıgır basıp koyan basıp duran yerine onu okup durur. Ana mena geldim tezeten. Geldim diyen. Näme sana bärik gelip kucağa çökürmami? Mey berde sana kucağına karıştıran var mı? Kayda. Yaman edalı köp görünýän. Sen ayak ýerin bolup durýan edalyň ters sorat. Näme bolýar? Näme üçin köp gatýan? Näme üçin gelýär? Ağay bu meyde yan ayttım da. Bilýän nerden olsun pensiýa çyksak näme biýarsan soň äre çykar öýtýänmi? Kayda. Yaşrak görünýän pensiýa ýeri bolaýmysyň? Ýok oglum wagty suwat. Çykara berer. Yaş görünýän diýen. Vay men näde turmuşum gowta. Näçe ýaşadyň? Vay en hatyn taň bilen 10 ýaşadym ondan ben bäri gaýtdym pensiýa çykaýmy. Degensime ýa Näçe? 13 diýen. Näçe? 13 demey. Görmedim göz çıktım tasla bödüğün lağasın ondan görmem basıp taýyp yıkılıp mağlayını yatırıp yüreğin 4 yerini sapasıp 10 küçeletem ayağını solasıp 10 kütüngü pıtırakıp 10 mir tapırsın 10 kütü tapılmasın tapırsa da kıyısıklıktın göreni görü ordun beri ordun mey. Diýmedi mi? Tehel ya sorunsak laqatsak olup durdu. Dur. Al çıkar. Neme? Bir yaşım diyor. Neme? Sağa sarım näçerek? Hepden 63 tane han. Näçe? 63 diyen. Dayda. He. Öýüň bir näme işediň bilýärmi? Yok näme denmisin? Bilýärmi näme işediň? Näme bolup durýar otanlygy? Aterlet köpeletsin. Ay men nädeň hutaýtan beri berdi, aly berdi, artyby näme ýygyny uratoýyn men onu. Dayda, näme bir durmuşa çykyp basyş etmediňmi? Ağay onu geçen hasap ettin ha. Näme bir owaňynda syryalmadym ýa günlük bolmadym, näme boldy sana? Vay güldürme. Gündüğde gaýtyp ekrekizden boldy. Dayda! Yawan köpöw! A köp bol öldüreýin mi garan degen baata solady. Dayda, bilýärmi 60 sany näçe bolýar? Näçe? 2 klas okusy bol, 2 klas. Wah, ma galat etip gören zatyny. Malumlar aýly galy ýokasyn otursun başga işi barmala. Yok, 2 hafta uçağı, 2 hafta uçağı, 2 hafta uçağı. Tapýarlara da 5 manat pul bor. Gatnasyny ýördüm 2 ýana. Bolya dayı, bolya. Öldürdüm. Şeydi. Bolya bir mal gadan, diýýän sagyrdan koýundan geçse näme bar o? Ana derdim gowdum. Ya molly. 2 saat sanırım mat, 2 sen bir gün nur sowetip bu pat olle. Sagyrdan gorsa giderme. Hawa, o kadar sagırımdan 3 yıl satam geldi, ok çekipdir. Näme satanlar? Ne diýänsin? Eýde kala sagırman bu kutan çıkyp bilmändir. Dayda, bu klima akopti. Ana şo bu kulwaty bilen çukurdan çıkyp bilmän öldür. Vay da onu kaptanna ýakyn. Oray, can sagıra sagır satdırır, mal satdırır. Şeydi oğlum. Bir adamın ýanyrysyn äriňmämi? Vay veterin doğru ýare. Ona mollay. Tağa bu tirkametine keppe gaýtyp öldü. Hay benne süýtdirler. Siyalpan manar tivinden çekip süýtdirýär. Dayda! Bende motivem yetişmedi, soň ikisine gitti gaýo. Dayda! İşin gördün, enger ettin o ýasyny. Men näle oba gereýler enger etdi. Näme bolupdyr? O sähäre toýa gitdim, gelýänsem keppeden kellerini çykaryp üzüllet kagyp oturypdyrlar. Indi ýaşyklasyn ýalnysyn ýok, adyň ýokmy? Ýok, da şeýt bir kagalym näçe töresem töle bermeýin. Dayda! Bilýärmi näme bolupdyr? Näme bolupdyr? Sen 98 bolupsyň. Vay son töresem rabi gasgat. Ýok! Kidjekde sen duňmy şaryk gastyr. Ağay diňe wagtym aldy ýyragas sal. Şuna gidýän. Hawa, Edi şaňy tapýan. onta. 100 bolup ondan gel, bolmy? Vay onna bar mı? Bar. Vay bolsa bir isteýän näde garan. Ni alaýyn bol.